Üçüncü gurun näme? Üçüncü gurun şoňa tara musulman dogan, o da şu ki sadir kerdene ferhangi garp oturan yerine oti, öz ferhangini işte televizyonun üstünden, mahbaran üstünden, CD'nin üstünden, o taňa desen WhatsApp'ın üstünden, o taňa Telegram'ın üstünden, muhtelif resanahay ijtimai ve guruhi fezai mecazi de ba, ya fezai hakiki de ba, şulan üstü bilen gelip näme jamaa öz ferhangini sadir etmeden üçin ağır bas zahmet çekipdir musulman dogan. Ve şi ferhangi sadir etmeden üçin hopini gelme musulmanlar fikirlerini sonra oynamalar. Näme deyilipdirler? 3 tane yol oynaptırlar. Awalqda ona şu kanun, şu neda, jamaada bir embul kulli jahanda neda vermendirdi ferhangi garb. Şu öz resalaryň oturduğunda musavat-ı zan we merd. Hele erkek barabar. Näme diýip erkekler daşarda bolmaly, heleler öýde. Näme diýip erkekler bir-birine rahat oturup turup bilmeli. Biz heleler erkekler oturup turup bilmeli. Näme diýip gelilimiň adyna bemanaý feminizm erkek heleler deň bolmaly diýip gelip jamaa oturup tefekküratlaryny elga etmendirdiler. Ona haýtanda şoň ýerden ýene bir siýasat azadi mutlak gazanan. Hele azap bolmaly. Kim aýdypdyr hele ödüşmeli? Kim aýdypdyr hele ýüdür örtmeli? Kim aýdypdyr hele hanaşy bolmaly? Hele-de başga şeýle karhanalarda, dükkanlarda, perestari, muallimi falan şuna meňdeş zatlary hatmy jamaada şurada bolmaly barahim muhtara şuar bermeýändirdiler. Ona haýtym bu näme sebäp boldy? İhtilat bi qayd band zanobart hele erkekler goşulşyp, gatyşyp şu toğrusunda ýaşamaklyk nähaýat musulman dogan nämetdi? Şuny asan etdiler jamaada. Şu tefekkür bilen geldiler heleyliň üstünden. Çünki vaktiki heley erkek bar hem goşuşup da gatyşyp suratyna bidun perde, bidun mehrem, bidun namahrem şulatlar bir raýat etmäni geldi jamaada suratyna aýlanta, şoň ýeri fesady ahlaky bar ýa. Şoň ýeri fesady ijtimai bar ýa. Şoň ýeri hyýanata bar ýa. Şoň ýeri diýanatyň elden gitmekligine bar ýa. Şoň ýeri rahmat perişleriň ýerine öýde şeytanyň hakim bolmagyna bar ýa. Şoň ýeri hyýanata bar ýa. Şoň ýeri bir datlary bar ýa ki şoň kum jamaada ne kadar datlar müteessifany ölgünligini gördi. Otam nähaýatan geldi diye şu siýasaty. Şu ýanky ferhangi garby sadir etmeden üçin hele erkek gaçdyrmadan üçin şuna näme diýildi diye. Otam ştada habar miýanida şu siýasatyny piýade etmeden üçin muňa siýasaty keşfi hijab diýerler. 2 tane adam tapdylar diye. Awwalky kim? Atatürk Türkiýede we ikincisi Reza Khan Goldur. Şu adam ikisini gelip de jamaada şulan üstünden hukumatyň üstü bilen bir muhim ýerden başlap da gelip bir hijabyn ametmendirdiler diye. Atatürk mutasifana Allah lanet etsin şonu. Türkiýeň dargatdy, hukumaty döwleti Osmaniýany dargatdy. Şol taada muwaffak boldy. Kamilen şoň hakynda kul memleket eline getip barahim. Şu ferhangi garbyň eýni barahim şol İstanbul aslında barahim İslam bolmuşdyk ol. İslam şu taada beter kämmişdik bu Türkiýe'de gördük. Ne kadar ulaqan mescidler var şu döwlet Osmaniýa wagtynyň galygy. İslam bolmuşdyk. Emma toram Atatürk gelip şu keşfi hijabyň üstü bilen, fahşaxanalar açmaklyk bilen, gomalxanalar açmaklyk bilen, şoňa benzer açmaklyk bilen, hele erkek bilen okutmak bilen İstanbul näme bol? İstanbul bol Hudaý hakykatan. O Reza Khan Goldur da gelip siýasaty gelip İranna öňçe öz aýalyndan başlady diye. Şu öňçe ýani öz aýalynyň çargydyny aýryp, öz aýalyny limlokda oryan, meleği amda adamla bilen bile elleşip bile talanmışıp şu tuğratında başladı. Ama elhamdülillah İran'da ehli sünnet bolsun, ehli şiiler bolsun, zatlar bolsun, şundan hemmeti ilirlikte birigip nämetdiler. Şoňa önüne kamilen durdular. Ve elhamdülillah şu taada şoň siyaseti garbyň, şu siyaseti ki gelden İran'da da keşfi hijab etsin. Elhamdülillah musulman dogan namit bollar, nakam bollar, şikest ediler. Weten qadim bilen ulamalarymyz barmyşdyk. Allah rahmet etsin. Abdul Qadir Ahun rahmetullahi aleyh. Ondan sonra Allah Ahun Dağıstanjy rahmetullahi aleyh. Ondan sonra Yanqi Nurzan Qarin dedinin adı näme bol? Ana Muhammed Qari Nurzan Qarin da dedeleri. Şular şu zamany ki keşfi hijab bolupdy barahim. Şu wagtlarda şu mesele şolara agyr degip ki biz ayalymyz gelmeli erkeklerle goşuşmaly, kellelerimiň çargadyna aýyrmaly, çargadyna aýyrmanda taşyn köket gelmeli, taşyn köket meni ýüdün köket gelmeli. Şu toğratyny biz jamaada ýaşamaly, şu boljak ki diýip kullen İranda göç gitdiler Bagdada garşy.
Kadim ulamalar yani hicabın üstüne şu kadar gayim işitler musulmanlar. Şolar fakat meseleyi hicaptan çilim, tabi dille antat, xana, kaşana, sazı saman, bar yok, yer yurt, tamam ol muğite içtimai ki olur da varmıştık. Şonu epperip de barahim, İran'dan kullan sohbet yerler, nemede çi musulmanlar fakat ve fakat şi hicab-ı İslami'nin barahim, raayet edecek olup barahim şu doğrultular, Bağdad'a karşı şöyle çıkıştırlar musulmanlar. Ama elhamdülillah İran'da şu ferheng nakam oldu.